Men Aşgabat şäheriniň 19-njy orta mekdebiniň 10-njy sınıf okuwçysy Ödenýaz Agýelli. Men bu dutar saz guralyny 9 ýaşymdan bäri çalyp gelýän Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgär atam Töre Nobatowyň ilkinji sazlarmy hem aýdymlarmy öwrenip başladym. Aşgabat şäheriniň 2-nji sınıf mekdebine okamaga başladym. Men o taýdaky dutar Halypam, Kakymrat Şaryf, Aýjamal, Tünüderýa, Enemen Garyp, Nalişiň seniň Gyrmyzy diýen aýdymlaryny aýtmagy öwrenýän.